Ýeti imandan. Ýagny ol bir gürrüňler ki, ynsanyň imanynyň kuwwat tapmaklygyna sebäp bolýar. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Bu gije Rabbim Allah tebareke we taalanyň Ihsanyndan, fazlyndan bir 4000 ýylla mundan owalky bir geçen dessan bar. 1000 ýyl 2000 ýyl 3000 ýyl 4000 ýylla mundan owal Bir adam geçipdir. Şoň dessanyny şu gije inşallah bir çetini şu ýaşaýşynda näme edipdir, näme ýagdaýa duş gelipdir, inşallah şony aýdyp bermekçi. 4000 ýyl mundan owalky dessan maňa saňa näme peýda bermeli? Peýdasy şu ki, şol adam şo zamanda Ýaşapdyr. Biz şu zamanda ýaşap berşimiz ýalak. Şol adam şo zamanda Allatagalany razy etjek bolup bir zatlary edipdir. Allatagala men şondan razy diýip Kuranda şoň dessanyny getiripdir. Biz de şu wagt şu zamanda ýaşap ýäs. Allatagalany razy etjek diýip dünýämiz ahyretimizi abat etjek diýip biz hem şu gün Şol adamyň eden işlerini etsek, tutunan etigadyny tutsak, şoň ahlagyna görä bolsak, şoň tertibi zendigisine görä bolsak, biz-de Halilullah bolýas. Biz-de Allaň dosty bolýas. Halilullah diýşinden belli bolýar, kimden men gürrüň etjek? Hazreti Ibrahim aleyhisselamdan. Hazreti Ibrahim aleyhisselam Allah Taala'nın pygamberi. 4000 ýyldan mundan owal geçen ynsan. Allah tebarek we taala Rabbim şol Hazreti İbrahim aleyhisselamyň hakynda wettehadallahu İbrahime halila Allah Taala İbrahimi özüne halil tutundy, dost tutundy diýip aýdanda şoň öwünde Aňyrbaş dindar adam kimligini aýtýar. Şo biziň aramyzda dindar kim? O bir adam sakgal goýsa. Bir zenany hijabyny raýat etse. Bir adam metjide barsa. Bir adam oglan uşagy metjide barsa. Bir adam oglan uşagyň agzy arassa bolup metjide barsa. Bir adam oglan uşagy Teleke zatlary gözlemese, haram iýmese, metjitden galmasa, biz şoňa dindar diýýäs. Emma aňrybaş söýgüli dindarlyk Allah tebareke we taala şony Kuranda aýdypdyr. Yz ýanynda-da Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň şony dost tutanlygyny aýtýar. Näme diýýär? Ve men ahsanu dinen mimmen aslama wejhehu lillah. Awalkysy. Ve men ahsanu dinen mimmen aslama wejhehu lillah. Awalkysy. Ve huve muhsin ikilenjisi. Ve men ahsanu dinen mimmen aslama wejhehu lillahi ve huve muhsinu. Aýatyň yzy zehnime gelmändir. Aýatyň yzy zehnime gelmändir. Ve men ahsanu dinen mimmen aslama wejhehu lillahi ve huve muhsinu vetteba'a millete İbrahim hanifa. Üçüncüsi. Vettehazallahu İbrahim halila. Otam jaýdasy näme? Allah Teala İbrahim insan dostsun diýe. Üç tane has syfat Ybrahym aleýhissalamyň wujudynda we belki her kimiki Allaň dosty boljak bolsa, çyn dindar boljak bolsa, Hudaý Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsaň, şu üç zat bolmaly. We men ahsanu dine diýdi Hudaý Tagala. Kim din ýüzünden gowrak, dindary ýüzünden gowrak, Hudaý Tagalany razy etmeklige alada etýän adamdan ol bir adam gowrak, kim o? Ve men ahsanu dina, kim din ýüzünden gowrak, mimmen ol bir adamdan, ol bir zenanadan ki, aslama wejhehu lillah, öz wujudyny Allaha teslim edipdir diýýär. Wujudyny, gözi Allah Tagalaň söýýän zadyny gözleýär. Gulagy Allah Tagalaň söýýän zadyny eşidýär. Dili Allah Tagalaň söýýän zadyny kepleýär. Ýüregi Hudaý Tagalaň söýýän zadyny söýýär. Aýagy Allah Taalanyň söýýän ýerine gitýär. Eli Hudaý Taalanyň söýýän zadyny tutýar. Hudaý tebarek taala näme diýse, mimmen esleme wejhehu lillah, öz wujudyny Allah'a teslim edildi. Ýa Allah sen näme üçin ýaratdyrdyň? Näme üçin söýýärsiň meni? Men eýni şu zahyry wujudymy seni Allah Taala görä etjek diýýär. Ondan sonra näme? Ve huve muhsin. Özi nikukar diýýär. Diňe özi pikirinde de, halkyň-da pikirinde diýýär. Halka-da gowulyk etýär diýýär. Halkyň-da jenneti bolmakyna zähmet çekýär diýýär. Halkyň-da mezitçiliginiň, garzynyň, gawalynyň, kynçylyklarynyň, narahatylarynyň şolaň aýrylmaklygyny alada etýär diýýär. Ondan soň näme? Wettebe'a millete Ibrahime hanifa. Şu Ibrahim pygamberiň yzyna düşýär. Ibrahim pygamber ike hanifa batyldan göwreni çekýärdi diýýär. Ýöne Allah Tagany razy etjek bolup, adamlaň göwnüni görmeýän, adamlaň göwnüni görjek bolup, şerigaty depelemeýän. A bolasa näme bolýar? Özi gawy. Ikilenji halka gawulyk etýän. Ýöne halka gawulyk etmek näme sorum? Hanife. Batyldan göwreni çekýär. Halky razy etjek bolup, batyla goşulmaýar. Batyla hawa diýmeýär. Nahaka baş egmeýär. Her bir ynsanda şu üç zat bolsa, öz wujudyny, öz dendigrisini 24 sagatyň içinde iýeri bar, içeri bar, geýeri bar, ýatary bar, turary bar, mamlasy bar, muaşyraty bar, zenan oglan uşak bilen ýaşaýşy bar, hemsaýalar bilen marahym berhord edişi bar. Il arasynda marahym halkyň ýasyna, toýuna goşulyşy bar. Küllen öz wujudy hemme zady şerigata görä. Onda we huwe muhsin, halka-da nikukar. Fakat özüm gawy bolsam bolýar diýenak, halk bilen işim ýok diýenak. Özi-de gawy, halka-da gawulyk etýär. Ondan soň hem näme? Hanife, batyldan göwreni çekýär, her näçe bolasyn. Göwün gören jennet görmer diýip duran adamlar olar. Hanife, batyldan göwresini çekýän. Göwün gören jennet görmer diýip duran adam Allah Taala narda ýerinde ene-atasyny-da göwnüni görenak. Doganyny-da göwni görenak, atasyny-da göwni görenak. Allah tebarek we şol adamlara Sure-i Mujadele 28-nji paraň başjagazynda şol adamlary ki, göwün gören jennet görmer diýip, Allah Tagalaň göwnüni görmeklik, Allahdan razy etmekligi her zatdan ýokary tutýarlar. Allah Tagala şolara şolara näme diýip bilýäňmi? Ulaike hizbullah diýe. Şolar hizbullah şolar diýe. Allah Tagalaň jamaty diýe. Allah Tagalaň jamaty diýe. Näme etýär ola? Ola yuhadduna men haddallahu we rasule. Her kim Hudaý bilen pygamber ters bolsa, ola ters diýe. Muhabbet etmeýärler diýe. Welew kanu abahum. Ters duranlar atalary bolsun diýe, kakasy bolsun, emusy bolsun. Ew abnahum, oglan uşagy bolsun diýe. Ew ihwanahum, doganlary bolsun diýe. Hudaý pygamber tersmi? Tersleşýärler diýe. Muhabbet etmeýär. Ew aşiretehum, taýfasy bolsun diýe. Bu zatlaryň işleri ýok olaň diýe. Olar näme forum? Ha. Kella Yuwadduna men haddallahu we rasuluhu. Allah bilen pygamber ters duranlardan hiç muhabbetleri ýok. Goşulyşmaýarlar. Gatyşmaýarlar. Olaryň göwnüni görjek bolup, şerigat depelemeýärler diýip. O şol adam ne yaparym? Ulaike ketebe fi kulubihimul iman. Allah Taala şolaň ýüreklerine diýe, kalby diýe nakş etdi diýýär. Eýni daşyň üstüne ýazan ýaly etdipdir. Wa ayyadahum bi ruhim min. Allah öz medet etjek feýz gaýbisi bilen diýe. Wa yudkhiluhum jannatin tejri min tahtihal anhar. Allah razy bolsun diýip, daş-töwereginden geçdiler, dogandan geçdiler, daýydan geçdiler, tohum-dişden geçdiler, Allah Teala ho jennete saljak diýdi. Halan zatlar boljak diýdi. Bu tada Allah'ın razy etjek kän zatdan geçdiler-de, jennetde halan zadyny berjek diýdi. Radiyallahu anhum, Allah ondan razy boljak diýdi. Wa radwan, olar da Hudaýdan razy diýdi. Soňra jaýda näme? Ulaike hizbullah. Şolar ki Allah razy etjek bolup Daş-töweregiň göwnüne degýärler, şola Hizbullah diýýär Hudaý Taala. Ulaikumul muflihun. Gabat diýen gulak asyň, fakat şular nejat tapýar diýipdir Hudaý Taala. Şular iki Allahdan razy etjek bolup, äbähum bolsun, ebnähum bolsun, ihwanahum bolsun, aşiretahum bolsun, hiç kime işi ýok. Oglanlary bolsun, ene-atasy bolsun, doganlary bolsun, Tohum-tiji bolsun, hiç kime işi ýok. Allah Taala şulara Hizbullah, Allaň jamaatçylary diýipdir. Allah Taala şulara fakat şular nejat tapýar diýipdir. Galanlar nejat tapýar diýmändir. Olam Ibrahim aleyhisselamyň dessany Rabbim Allah tebarek we taala öz pak kelamynda Kuranda muhtelif ýerde getiripdir. Näme üçin? Çünki şu bir insan, özi olgu insan. Türkmençe olgu näme diýerler? Görelde. Başa näme diýer türkmenler? Bir adam iki şoň yzyna düşmeklige liýagaty bar. Görünli tutunyp bolýar. Adamzat şahsyýet gawy bolýanda sen, gawy şahsyýetler bar. Sen şu wagt jamaada gözle, şu geýilýän eginbaşlar, gurulýan tipler, ha, yslah edilýän saçlar, Şu tipler iki bar, şu tipleriň aňyrynda bir şahsyýetaý penhan bar. Basyrgyly ýatan adamlar bar. Şular şolar gawy görýärler, şolara meňzeş bolýarlar. Olar hem ki dindar, diýanata görä boljak bolýarlar, olaryň-da ýüreklerinde bir adamlar bar, şolar gawy görýärler, şolara meňzeş boljak bolýarlar. Ynsan şahsyýet pesent. Ynsan şahsyýetleri gawy görýär, öz duýgusyna görä, öz pikirine görä. Ybrahym aleyhisselam hem şo zamanda şol milletiň arasynda Allah teberek we taalaň ryzaýatyndan çürim hem özi gowy bolupdyr, hem halka gowulyk edipdir, dawat beripdir, zähmet çekipdir we hem-de batyldan külden göwreni çekipdir. Wetlu aleýhim nebe Ibrahim, eý Muhammed Mustafa, oky şolara Ibrahim aleyhisselamyň dessanyny. Gowmy ba, gowmy Ibrahim aleyhisselam. Dädesi kim? Azer. Buttaraş we butfuruşmuşdyk dädesi. Dädesi gümrah bolupdyr. Allah teberek we teala İbrahim Aleyhisselam'y intihap etýär. Öz pygamber täyin etýär. Irden dawat berip başlaýar İbrahim Aleyhisselam. O şo zamanda kimin patyşalygymyşdyk? Nemrudyň patyşasymyşdyk diýär. Nemrut bir patyşa, Dulka, ol Nemrut bir patyşa, ýene bir patyşa Isgender Zolkarnaýn, ýene bir patyşa, şuny külli dünýä hökümet süren adamlar. Ýani olaryň hökümeti bar, Iran nämişdi? Ýa Turan nämişdi? Ýa o zamandaky Urupa, Urupa köwat ýok, o tat nämişdi? Ýa fat Asiýa nämişdi? Külli dünýä hökümet eden adamlar bar. Şoň biri kim? Şu Nemrut külli dünýä hökümet edip berlemişdi. Ondan Hazreti İbrahim Aleyhisselam Ol Babyl, belki şu Babyl ýa başga bir Babyl, şu Aragyň ýanynda diýýärler Babyly. Şol Nemrut patyşanyň hökümetiniň megar eslidi paýtagtymyş diýýär şol zat. Ybrahym aleyhisselam indi başga ýerlerde, Şamda o wakalarda näme edip gezipýär? Dawat berip gezipýär diýýär. Dawat berip gezipýär. Näme dawat berýär? Wetlu aleýhim nebe Ibrahim iz kale li abihi we kawmihi ma ta'budun. Ol wagtyky öz dädesine aýtdy we kawmihi öz kowmuna aýtdy ma ta'budun. Siz nämäni ybadat etýärsiňiz? Siz näme ybadat etýärsiňiz? Kim siz kime baş goýýarsyňyz? Siz kimiň etaatynda bolýarsyňyz? Kim, kim, siz kime ýürek berýärsiňiz? Mä ta'budun, siz kime ybadat etýärsiňiz? Awal kim aýtdy diýýär? Ez kale li abihi, dädesine nesihat beripdir. Käwagtlar bolýar, ogul hidaýat bolýar, däde gümrah bolupdyr. Umumy tertip şeýle ki, ogluny kim hidaýat etýär? Däde hidaýat etýär. Emma näme bolupdyr ki, däde ýol tapmapdyr. Oglunda telep barmyşdyk, ýa oglunyň gawy dosty barmyşdyk. Şu ogul hidaýat tapypdyr, gelýär näme etýär? Dädä nesihat bermek bolýar. Emma dädeňe nesihat berseň, diňe bir tarap aýtmakda hakyň bar. O-da süýjek we edep ehtiram bilen. Eneňe, ataňa diňe bir aýtmakda hakyň bar. Zol ony aýdyp, zol aýdyp, gajydyp, ondan peýda ýok. O saňa gulak asmasy kyn ýani. Şo o seni dünýä getiripdir da. O sen ýumruk ýalak oglan bolýar, bilýäňmi? Oňa sen bu taýdan dawat berjek bolsaň, oňa edep kökezmeli, ehtiram kökezmeli, şahsyýet kökezmeli, adamçylyk kökezmeli. Öňde bir är-heleý bilen oňuşman ýöreniň aňyr baş biri adamsy kän ezýet berýän bolmaly ha. Kän ezýet berýän bolmaly heleýine. Odam hulasa beýdip şeýdip tebligiň çakyna düşüpdir-ow. Hulasa muny tebligiyle alyp gidipdirler. Ýör gideýin niräk, on gün, niräk gider, 40 gün, 40 gün, 4 aý, 4 aý gidip bir dogry pygamberiň özi meni şol kelapdyr. Jemaat tebliğde bir ulakan öwredilýän zadyň biri näme? Adaby taam, iýmeklik, içmekligiň taamyň güne bar hem 2 wagt, 3 wagt zol aýdylyp durýar. Şoň içinde bir aýdylýan zadyň biri näme? Taama at dakmaly. Pygamberiň bir sünnetçi, din sünneti. Taama at dakmaly, duzsuz bolupdyr at dakmaly. Duzly bolupdyr at dakmaly. Şorrak bolup durup at dakmaly. Iýseň iý, iýmeseň at dakmaly. Bu-da bir gurşak zol zenany idetdirip berip beren. Olam habar-ha habar, gel-ha gel, näme ine geljek-ha geljek, haçan gelýär? Palan gün geljek, muň zenany başa gaýrak gepýär, jan Hudaý. Indi gelse näme eder kaby? Indi edep ede diýýär pahyryň, bilýär. Näme eder kaby? Olam şondan. Inäle kim geljek, inäle kim geljek. Otam şondan öwünden çaý demläp goýun, ýamaşa öňki gyýykçygyň salamasyny diýip, ohm şo çaýa häk edip barşyna, liwan zatlaryny guýup barşyna bar piseň ýerine duz guýupdyr diýýär. O-da ak, bu-da ak. Şorlap, şap-şorada diwarlary şeýle häk edip, hulasy öwünden çykyp, Hoş geldiň beýle şeýle mulat süpüren başyna oturyp, adam soň şeýle al çaý iç beýle şeýle, öňki adam diýdi, külden güler ýüz, ýyljaryp otyr diýýär, sagym atyňmy beýle şeýle, oňam şondan bismilla şeýle dadypdyr da ýaňky, eý waý öt ýaly. Keplemejek goýdy diýýänki. Şeýle. Al içde, ýa men ýaňy ýolda da içdim diýdi. Ha. Ýa içsen ýa ýaňy ýolda içdim. O ýan bir ýan ýakan saw diýe. Soram dinansi Öz çaýyny içip otyr. Hözläp şor diýýär. Owa. Eý, waý, häk adam. Ha. Häli şuny urşup duran adam taň başyna at dakman turan ak diýýär. Kepsiz gürrüň gezen ak diýýär. Eý, waý, muň üýtgänligini diýip diýýär. Şondan derrew hemsaýalaryna äber pursada aýlan gardaş, şu adamlaryň iberin diýen ýoluna diýipdir. Şunça üýtgäp gelipdir diýýär-de. Dine çagyrmaklyk asyl ahlak bilen. Özüňde amal kökezmeli. Sen ene-ataň seni iki gelipdir üç günlüge, mesjitde etikap oturyp dursuň, gidipdirsiň on günlüge, gidipdirsiň 40 günlüge, gidipdirsiň dört aýa, adamlar senden adamçylyk görsün. Adamlar senden dogry diýanat görsün. Sen namaýende din-da, sen dogry adamçylyk kökez. Dogry musulmançylyk kökez. Iňki olakan zerbe musulmançylyk nirden iýä? Namaýendegany din, dine amal etmänine adamlar näme etýär? Owal namaýendegany din, diniň başlyklaryna, diniň prezidentlerine, diniň wezirlerine, ki musulmanlar bolsun betbin bolýarlar, soňram-da külli diniň özüne betbin, aý ýok bolsana diýip, bolup berşi diýip, külli dine barahym, ola barahym aýak kakmalar bar bilýän. Oşa taýdan biz iki din diýip ýaz, diýanat diýip ýaz, her wagt her zamanda şu dondan, şu sakgaldan, selleden, Şu metjitden, şu hüjreden her wagt her zamanda ella maşallah bilansbet şundan marakin dünýäň ýene çapalla bolupdyr. Adyň ýene çapalla bolupdyr bilýäňmi? Oň şo taýdan biz habardar bolmaly, biz şolardan bolanmaly däl ýene. Oň şu taýda dädesine nesihat berýär. Ýa abati lime ta'budu ma la tesma'u we la yubsiru we la yughni anke şeý'a. Eý dädejan, lime ta'budu näme üçin ibadet edýärsiň? Ma la tesma'u Bir botyky eşdenak, we la ýubsiru, bir botyky görenak, we la ýugni anke şeý'a, eý dädem şu bot senden hiç zady gaýtaryp bilenak, sen-ä ki dursun, öz üstüne siňek dogansa, şonda gaýtaryp bilenak, ýa ebeti eý dädejan, la ta'budiş şeýtan, şeýtan ybadat etme dädejan. Ýa ebeti, eý däde jan, inni ahafu, men gorkýan ýa Reb, eý däde jan diýýär, men gorkýan diýýär saňa, ki Ar-Rahman Allaň tarapyndan seň başyňa azap geler diýýär. Ýa ebeti, eý däde jan diýýär, sen meň yzyma düş diýýär, men seni dogry ýola salaýyn diýýär. Dädesi näme diýýär? Git ýok bol oňa diýipdir. Näme? Git ýok bol diýipdir dädesi. Wehjurni maliýa, git awarrak diýipdir. Öwrep ýanyma gelama diýipdir. Ybrahym Halilullah bolupdyr, dädesini Allah razy etjek bolup dädesini, dädesini terk edip gaýtýar külli. Ýumşaklyk bilen aýtsa şeý diýipdir oňa. Süýjülik bilen aýdypdyr ki. Emma dädesi kabul etmäpdir. Dädesi bilen Hudaý Tagalaň arasynda galypdyr, bilýäňmi? Allah Tagalaň göwnüni görjek bolup, dädäň göwnüne degipdir. Kowupdyr-da, o-da gaýtdy, çykyp gaýtdy. Kowsa kowsun diýipdir. Şu taýdan diýanat diýerler şi, o-da Batyla başyňy egmeli-ä. Dädeň bolsa bolsun. Dädesi botdara şo oturyşmyşdyk. Dädesine hawa diýmäpdir. Çykyp gaýypdyr soňam bilýäň. Onsoň şonda näme dädesine nesihat berýär. Iz kale li abihi ol wagty öz dädesine aýtdy we kawmihi öz kawmyna ma ta'budun nämäni ybadat edýärsiňiz? Kalu aýtdylar na'budu asnama biz botlara ybadat edýäs. Fe nazallu laha akifin biz hemişe şularyň ýanynda otyrys. Hemişe şu botlaryň ýanynda biz bolýas. Oham, hadi bir adam aklyny işletmeli, şu botda näme bar? Näme işte botperest etmeli? Bu botperest ana bir felsefesi bar. Hem üçin şu daşyň elinden zat gelmejegini bilýär, ola da bilýär. Ola şu bir gaw adamlaryň heka, näme müjettemesi, gaw adamlaryň suraty diýip, şu bara bara şu duýgy bar ahim, şu formal ýoň bolup gidipdir. Sure Nuh aleyhisselamda 5 tane botuň ady gelýär. Ve la tezerunne alihetekum ve la tezerunne wedda biri ve la siwa'a ve la yagutha ve ya'uka ve nesra 5 tane botuň ady gelýär. Allah Meyni rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiniň ulamalary Şarh Sahih Buhari näme diýýär? Şu 5 adam diýýär. Şeýs aleýhissalamyň oglangyşagydy diýýär. Şeýs pygamberiň oglangyşagy diýýär. Öwlüýalarlamışdyk, çyn Hudaý diýip bererlemişdik, bular dünýeden gaýtýarlar. Onsoňam şeýtan gelip, bular gawy adamlar, bular Hudaýyň diýip bilen adamlar diýip diýýär. Şunuň diýýär, äkisini çekdirdi diýýär öňçe. Soňra mujessemesini çekdirdi diýýär. Şeýle bara-bara ýuwaş-ýuwaşyň i diýýär, butperestlik bardy diýýär. Alanakam butperestlik barmapdyr ahym. O tamam butperestler hiç wagtda şola bar-a, daşa Alla diýmeýärler. Belki näme diýerler? Şu daşla biz bilen Alla Tagalaň arasynda araçy. Bula Hudaý Tagalaň azamaty bar. Hudaý Tagalaň bula şeýle bir gudraty bar. Hudaýy-da diýen ýetdi diýerler miskala. On sekizinji aýat, Sureýe Ýunusy barda oky. We ýa'budune min dunillah, butperestler Allahdan gaýry ybadat etýärler, şu botlara ybadat etýärler, ma la ýedurruhum, bir botlar ki şolara zerer-de berenak, we la ýenfe'uhum peýda-da berenak, we ýekulune aýtýar butperestler, şu botla, haulâi şu botla, kim şula? Allahmy? Ýok, kim onda şula? Şufe'âuna indallah, Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz diýerler. Bota Alla diýerlermi şolar? Ýok, näme diýerler? Şufe'âuna indallah. Allaň ýanynda biziň şefaatçymyz. Biz bulary aýtýas, on bular Hudaýa diýenini-de etdirýär diýerlermiş hatda. Şeýdip bara-bara gomrahy bolup durlar. Botperest ýola hiç wagtda daşa Allah diýmeýärler. Şu wagt şu Akgalaň özünde gadym bir doktor Meskup diýip biri bardy. Doktor Meskup diýip bir hindu doktor bardy. O şoňa şu taşa sygryň bar, ahym daşyndan aýlanýan. Oma akylaşlaryň biri oňa diýipdir-da, men gaýynatamdan eşitdim galyben. Sen nädip gezip ýaň, sygyr hudan huda boljaňmy? Biz, biz Hudaýy, biz Hudaýy tanýas diýipdir, sygyrdan huda boljak diýipdir. Biraz sygyr hulasy Hudaý mähebbet siňeni, bilmeýän ýene bir zat siňeni, beýle siňeni, şu öz towjihleri bilen malahym sygyr daşyna kesip berler. Hudaý ynanman duramak biz diýipdir. Hudaýy biz bilýäs diýipdir. Ýöne sygyrda bir has fazylet bar diýip özleri barahym bir dessan bejeripdirler. Sygryň ýüzünden kesip ýerler, sygryň peşewini içýärler, sygryň peşewini kellesini ýuwýarlar. Allah bilýär başga näme etýärler. Sygry öyle debel etýärler. Şoň ahyrynda näme bir etikat bar. Hudaýy bilýär olar. Ibrahim Aleyhisselam onuň sözi diýýär. Kal aýtdy diýýär Ibrahim Aleyhisselam, Hel yesma'unakum iz ted'un. Şu botlar çagyraňyzda, aýat çagyraňyzda size eşidýärlermi? Eşidýärmi size çagyraňyzda diýipdir. Ew yenfa'unakum ew yadurrun. Ýa size peýda berýärlermi, ýa zerer berýärlermi? Olar näme diýdi? Kalu, delil gerek dä sen hop. Eşidýärlerine delil getir. He? Habarlygyna delil getir. Zerer berýänem delil getir. Peýda berýäne delil getir. Näme deliliň bar? Delil ýok. Näme diýerler? Kalu aýtdylar butperestler, bel wejadna abaana kezalike yefalun. Ötelleňe çellemizi gördük ki, şeýtýärdiler diýe. Ötelleňe çellemiz şu ýollady, biz de şu ýolladyk diýe. Şu başy kim kim aýtýar? Ha musulmanlar da şey diýýär, şöyle diýýär, nagadarlary. Haý, awwaldan gelýän ýol, awwalky awwaldan gelýän ýol pygamberimiz. Ondan bärdeki Imam Azam. Eger awwaldan gelýän ýol diýip maksadyň Imam pygamber sallam bolsa, ondan bärde Imam Azam bolsa, şägirtleri bolsa, mezhep bolsa, onda gowy zat. Ýok, ötelleňe çenli diýip şu 50 ýyl, 60 ýyl, 70 ýyl mundan adamlar Kep ýanyna baryp soraňda-da näme deliliň bar bilemzak, şu geçeli edipdir diýseň inälekem. Şu kep kimiň kebi? Kalu aýtdylar butperestler, butperestçä delil ýok, näme deliliňiz bar? Bel wejedna abaana ötelleň geçeli atalarymyzy gördük, kezalike ýefalun şu form etýärler. Ybraýym aleyhisselam olary inkar etýär. Kale eferaýtum ma kuntum ta'budun entum we abaukumul akdemun Maňa habar beriň, Ol butlar ki siz ybadat etýärsiňiz, siziň özüňiz, atalaňyz geçenleňiz, hemmejeňiz, fe innehum şolaň bar ýoklary, aduwwun li, maňa duşman diýdi. Men bulaň hiç birini kabul etmeýän. Sen kimi kabul etýäň onda? Illa rabbel alemin, men diňe älem-jahany aýlap duran, güni dogrup duran, güni batyryp duran, gijäni getirip duran, ellezî ol Allahy ki, halakani meni ýaratdy, men şu Allaha etimadym bar, Şo maňa peýda berýär, şo maňa zerer berýär, men çagyramda şol eşidýär, Fehuwe ýehdin, şo Alla meni hidaýat etýär diýipdir. Wellezî ol Allahy ki, huwe ýut'imuni, maňa iýdirýän şol, we ýeskin, gandarýan şol, we izâ meriztu, her wagty ki merizlämde, fehuwe ýeşfin, şo Alla maňa şefa berýär diýýär. Wede näme diýişdi-de? Meni ýaradan şo, hidaýat etýän şo, iýdirýän-de şo, içdirýän-de şo, indi merizletýän Alla Tagala-da. Näme diýýär? Men merizlämde Alla şefa berýär diýýär. Milleten Allah Taala ki näme men melilämde diýdi. Onda edep şi ki biz teleke zady Hudaý Taala nisbet bermeli. Şermi? Teleke zady peşewini çykarýan Hudaý Taala, tezini çykarýan Allah Taala. Eşeň de Hudaý Allah Taala. Itiň-de Hudaýy Allah Taala. Doňuzy ýaradan şo. Doga edeňde eý doňuzlaň Hudaýy, eý itleň Hudaýy bu forma aýtmaly däl. Edep bar, älem gawdan gawy öwmeli Hudaý Taalany. Wa nusni aleýkel haýr diýen ana mana. Wa nusni aleýkel haýr. Ýagny sen gawulyk bilen öwýäs. Hudaý Taala gawy zatlary Hudaý Taala islet bermeli. Kemçilik bolsa özüňe aýtmaly. Näme diýýär? Ine hem edep öwretýär. Wa iza maridtu her wagty ki men meriz bolsam, fehuwe ýeşfin şu Allah maňa şyfa berýär. Wellezî ol zaty ki ýumituni meni öldürýän şol, summe ýuhyin ýagny ki direltjek şol. Wellezî ol zaty ki etme'u men men Ibrahim umydym bar. Temäkin men şondan nämeden? Eý ýagfira li ki meni bagyşlasyn, hati'eti meniň günälemi, ýewmeddin kyýamat gününe. Rabbi habli hukme, ýa Rabbi Alla maňa pygamberçilik ber, welhikni bis salihin, men gowy adamly ýaly sataşdyr diýip-de, Ybraýym aleyhisselam doga etýär. Öz hakynda doga etýär. Oglan-uşaň hakynda doga etýär. Menden soňra yzdan diýýär, gowy bir diýýär, at galsyn diýýär. Menden soňra bir gowy at galsyn diýýär. Yzyndan gowy at galsa nägadar gowy zat. Gowy at näme bolýar? Sen görelde bolýan-da, oňa adamy sen yzyňa düşýärler. Adam Görelde bolýar, ondan şol teňiň göçüşýärler. Om nagad adamyň hidaýetine sebäp bolýar. Wa ja'alli lisana sidqin fil ahirin ya Rabbi Allah. Geçenlerde menden bir gawy at goý diýär. Mene geçjek, men yzymdan bir gawy at goý diýär. Wa ja'alni min warasati jannatin na'im. Ya Rabbi Allah men şony hemişeki jennetiň warysy aýlandyrawer. Soň atasyna doga etýär. Wagfir li abi ya Rabbi Allah meň dädem bagyşla. Innehu kana minez-zallin. Bişekde meň dädem gomrah bolagly, Ve la tuhzini ýewme ýub'asun, Ýa Rabbi Alla ertir kyýamat güni dädem-de geljek, men-de geljek, Ýa Rabbi Alla meni gomlaň iliň arasynda, Ýa Alla meni ryswa etme diýipdi. Kim şi? Ybraýym pygamber. Eý weý, Ybraýym Halylyň dädesimi? Ertir kyýamat güni Hazreti Ybraýym aleyhissalam dädesini çagyryljak diýýär, bilýäňmi? Ybraýymyň däde Azer gelsin diýlende, Hum Allah Taalanyň emrine kim Ybraýym Halylyň dädesi keftar boljak diýdi. Türkmene möjek diýemi? Syrtlan diýemi? Syrtlan boljak diýip Ybraýym dädesi. Onuň aýagyny tutup diýýär, zyňk görjek diýýär jähennemiň içine. Şu iliň arasynda Ybraýym pygamberiň dädesi bolup Hudaý Taala ştada we la tuhzini ýewme ýub'asun ine görden gopuljak ýa Rabbi Allah şol gün meni ryswa etme diýende şo taýda Hudaý tebarek taala şony diýýär Şoparym etjek diýýär Hudaý. Ýewme la ýenfe'u malun we la benun kyýamat gün ol bir güni ki ynsana mal-da peýda bermeýär, oglan-uşak-da peýda bermeýär, illa men etallaha bi kalbin selim. Meger bir adamy ki pak ýürek bilen gelse, arassa ýürek bilen gelse, arassa ýürekde näme bar? Ilerlekem Allah Tagala etigat bar. Ybraýym pygamberiň etigady şi. Iýdirýän şol, içdirýän şol, gandyrýan şol, meriz beremde şefa bolýan şol. Umyt bar şoňa, ýürek şoňa. Hemme zat kime? Ilham fe innehum aduwwun li. Siziň bar ýok daýanyp duranyňyz maňa duşman diýipdir. Illa Rabbel alemin. Men diňe Hudaýy bilýän diýipdir. Şu zamanda şu adamlar näme diýerler? Wehhabi diýerler. Diňe bir Hudaý diýende gadym agyda Taňrysy ýelek başy gymyldamaz aga. Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar-da, seň piriň, pygambaryň, perişdäň her kim saňa alym-y gaýypdan peýda berjek bolsa, ne göze görmän duran ýerlerden Allah emr etmese bolmaýar. Bu dünýede ygtyýar goýupdyrlar, sen birine kömek edäýersiň. Ygtyýar beripdirler bu tada. Emma alym-y gaýypdan hem bu tada hiç ygtyýar ýok. Perişdede ygtyýar ýok. Hemmesi kimiň elinde? Allah Tagalaň elinde. Dawat berýärsiň bulary. Gulak asaýarlar olar näme? Onam şonda Ybraýym aleyhisselam bir dawat berýär. Siziň Rabbiňiz bula däl. Rab diýerler Allah Tagala asman ýaradan, güni ýaradan, gijäni getirýän, gündizi getirýän, ýulijul leýle fin-nahar, gijäni gündizi salýan Allah Tagala. We ýulijun nahara fil-leýl, gündizi gijä salýan Allah Tagala. Ha. We ýuhrijul haý minel meýit ölüp ýatan ýumurtgadan, ölüp ýatan dänelerden dirini çykarýan Allah Taala. Şu Allahny öwýä, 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 ýog-a, bular gulak asanakmy? Gulak asmaýan hawa, bolýa. We tallahi lakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. We tallahi kasam Allaha kasam içersiz. Lakidanna asnamakum botlaryňyz diýipdir, nabud ederin diýipdir. Haçan? Şolam bir eýt günleri bolmaly. Bagdan tuwellu mudbirin. Nälekim olar sizde beder güni şola o düze çykýarlarmyş gözleri. Gitmäkäle botlaň öňüne porum-porum zatlar goýup, Onam gidip jeşillerini tutup, öwrüp gelip şu ýamaşan bothanaň gapyny açyp, şu özleri sylag-hormat eden kişi bolýarlar. Özlerine bir düzgün döretdirler-de. Bir düzgün döretdirler. Çünki sizde bedere gitmek näme üçin dogry däl diýerler? Çünki kafire meňzeş bolmaklyk. Mejus da, bilýäňmi? Ateşperestler bar. Bilýäňmi? Şuňa meňzeş botperestler bar. Ybrahim aleyhisselam odaklanan güni şo. Ha, şol şo derekde dogur diýdi. Sen ýyly 12 aý 11 aý 29 gün, 28 gün geziber sen halan ýeriňe git. Şerigat bu ejaza beren ýerine. Hem şo bir gün ki şu çykmaly däl diýip sen şu taýda kafirler seni musulman meňzeş bolmana hakyň ýok. Haram, sen ejaza ýok. Näme diýip? Çünki sen musulman etigadyň bar, zahyry taýdan musulman kafirlere meňzeş bolmaly däl ýani. Sen şu tyfraň başynda iýip içýäň-a. Ýehudiler dymdyr fakat sygryň şäri iýip oturýarlar bolmaly hala. Keplän akýar, jort kesip. Mesihde şo sakydaş oturýarlar bolmaly ýerlerinde. Pygamberimiz näme etdi bilýäň? Orta miýana. Sygryň başynda beter sakydap durmaly etmäpdir. Bu külli keplemän durmaly etmäpdir. Orta miýana. Hiç bir zadyny Pygamber okadasam, ummatyny kafirlere meňzeş etmäpdir. Ejaza bermäpdir aslynda. Ejaza bermäpdir. Nagdar hem muratly baş forum. Otam şondan bile gitýärler, şu sizde bederlerine çykýarlar, öňçe botlarynyň öňünde bothanyň gapysyny açyp, bar ýok nygmatlary goýup, ol okan botda birden duran bolmaly, başda nagadyr ha kiçijik botlar bar diýýär. Şoň ol porum-porum taamlar zatlary goýup, muň gapysyny baglap-da, güw çykyp gitýärler, jeşin ertden agşama gyk, çyk, yzda çuw, heleý erkek gaçyşyp, bir zady porum-porum ýaňky çiniliň daşy bar jeşin çuňarýan dälmi? Nagadyr harç etýärler, heý? Botlardan üçin, budadan üçin, zatdan üçin näme harç etýärler. Şo forum bir jeşiler zat tutup, şondan bile gitýärler. Ibrahim aleyhisselam şondan birden aý paltany alyp, Fejealehum judadan illa kebiran lehum leallehum ileyhi yerjiun fejealehum judada Aý palta bilen botlamasyny düşüpdir-de. Muny urup, ony urup, ony tike-tike etdi diýýär. Dargadypdyr külem. Bothana bir tesewür et. Bar ýok botlar döwük-döwük, ýymyr-ýymyr edipdir bar ýoguny. Gazalaryny depeleşdirip, olaňsyny ýykyp, olaňsyny ýykyp, gyrdym-gyrdym beripdir. Illa, illa kebiran lehum. Meger şu ulakan bot bar-a, şu boty ýykmady diýýär. Näme diýip? La'allahum ileýhi ýerji'un. Şuny görüp-de, şuňa ýüzlenip-de biraz kelleleri işlesin. He, şu ulakan botdy, bular he, hefazat edilmekdir ýanyndakyleri. Adam näme onuň gorynmaly? Biraz Hudaýa da dolanmarmy karşyda diýip, ulakan boty goýdy diýip. O hem şondan ikindin agşamarrak bula gelýärler de aňyrdan. Gelýärler aňyrdan. Bothanaň gelip gapyny açýarlar, görse, o, gyrdym, gyrdym, hemme zat myllym myjyr, muny kim edipdir, muny kim edipdir? Kalu aýtdylar, Men feale hâzâ bi âlihetinâ, her kimiki biziň mabutlarymyz bilen şu iş edipdir, innehu leminez-zâlimîn, bişek şol zalymlardan diýdi. Her kim eden bolsa şo zalym diýdi. Botçalara näme beripdir ki, şo boty döwende şoňa zalym diýilýär bilýäňmi? Botçalara näme beripdir? Iýerim beripdirmi, içerim beripdirmi, geýim beripdirmi? Ýagyny beripdirmi, gijäni beripdirmi, gündiz beripdirmi, heleý beripdirmi, ogul beripdirmi, gyz beripdirmi? Nefes beripdirmi, kalp beripdirmi? Mede beripdirmi, näme beripdir? Bot hiç zat beren zady ýok. Şoňa tekepbür özleri täessüp, hu men feale hada bialetina. Şu biziň mabutlygymyzy her kim şeýden bolsa, innehu leminez-zalimin, gat'an şol aňrybaş zalymlardan diýýär. Nuh aleyhisselam wagty ki Sure Nuhda gelýär-de, Nuh aleyhisselam dawat berýär Hudaý Taala. Dawat berýär adamlara. Hawa. Allah Taala garşy dawat berýär. Allah şol zaty ki Wallahu anbatakum minel ardi nabata thumma yu'idukum fiha we yukhrijukum ihraja Wallahu ja'ala lakum al-arda firasha we ja'ala şemse siraja wal kamara nura dawat berýär, dawat berýär, dawat berýär. Şo Ibrahim aleyhisselamyň Nuh aleyhisselam dawatynyň hakynyň yzynda bir kep aýtýar şo. Şony türkmene de düşündirmeli. Ma lekum Allahny öwýär. Hudaýyň beren nygmatyny aýtýar, aýtýar, aýtýar. Hemme nygmat şondan-da. Soram näme diýýär? Ma lekum eý gowum size näme bolýar? La terjuna lillahi wekara. Siz Hudaý üçin ulluk gaýyl dälsiz diýýär. Ma lekum siz üçin näme bolýar? La terjuna lillahi wekara. Siz Allah Taalaga ulluk gaýyl däl diýýär. Aga enesi ölýär, atasy ölýär. Adam-da at-da kamatyny sakgalyny goýýar. Şolara diýmeli, Mä lekum size näme bolýar? Lä terjune lillahi wekara, siz Allaha ulluk gaýyl däl. Seniki halkyň kebinden çirim sakgal goýýarsyň. He, sen indi Allah Taala ulluk gaýyl däl. Ki Hudaý aýdypdyr şuny, şoň pygamber aýdypdyr. Pygamber meger öz jübsünden aýdypdyrmy? Pygamber aýdypdyr, Hudaý aýdypdyr. Men ýuti'ir resul fakat ata Allah diýýär. Pygamberiň adyny özünden öňşä getiripdir. Hudaý Taala. Pygamberim diýen etdiň, Allaň diýen etdigiň diýe. Allaň diýen etdiň, pygamber diýen etdiň bir tane beýdip getirmäp durýar. Fela we rabbike la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seň ummatyň imany ýok diýe. Hatta yuhakkimuke. Ta zaman ki sen pygamberiň hökmüne görä bolmasa, bulaň imanlary ýok diýe. Emma şu günki türkmen näce bolugly? Sakgal goýma bolsa, biri aýat bolanda sakgal goýýar. Şolar diýmek hep näme? Ma lekum näme bolýar size? La terjuna lillahi waqara. Siz Allaha ulluk gaýyldy. Millete ulluk gaýyl bolupdyr. He? Toý tutjak bolsa halka görä. Sadaka berjek bolsa halka görä. Ýa tutjak bolsa halka görä. Gyz çykarjak bolsa halka görä. Haýsy bir iş etjek bolsa halka görä. Egin başy halka görä. Şolar näme diýmeli? Mä lekum size näme bolýar? La terjuna lillahi waqara siz Allaha ulluk gaýyl dälsiz. Ki sen halk diýýärsiň Halykyň mukabylynda, sen il diýýärsiň diniň mukabylynda, sen mä lekum siz üçin näme bolýar? La terjuna lillahi waqara siz Allaha ulluk gaýyl dälsiz diýýär. Allaha ulluk gaýylmy şul adamlar? Bilmän etýär türkmeni, toba etmez şu zatlardan. Çyndan toba etmez. Şondan hem bula Özi indi boty bilen bot bot bilen näme? Millet saňa näme berdi? Hem millete görä boljak bolýaň. Şu zamanyň boty şu halk bolgulla. Şu zamanyň boty il bolguly. Aga saňa il näme berýär? Ogluň merilerine kömekleşýärlermi? Aýalyň merilerine kömekleşýärlermi? Muhammet Hajy aýtyp berýän. Algyňa kömekleşýärlermi? Bergiňe kömekleşýärlermi? Öý salanda kömekleşýärlermi? Näme kömekleşýärler? Kömekleşýärlermi? Ne, gany kep ýetmese sen razy bol. Şu ili kediň hiç zadyň kömekleşenak. Sen gelip şundan çirim Hudaýyň göwnüne degmeli. O Halyk ki asman ýeriň inälekem, şo ýer ekdik da biz inälekem. Nagada ýer ekdik. Kimden hantama? Halk gögertýärmi? Halk ýagyn ýagdyrýarmy? Halk gijäň getirýärmi? Halk gündiz getirýärmi? Aga sen şu getir, şu halk bir zat etýän bolsun, halka gulluk edeýli. Halk hiç zat edenak. Halk diler bermese razy bol. Şu gögeren, Hudaý sen gögerden ekini bara, şon sygryna sygryna iýdirmese razy bol. Düýesine basylatmasa razy bol, bilýäňmi? Eşegiň şoň üstüne ýol edip geçirmese razy bol. Indi şu halk bize Halykyň mukabylynda du. Nagadyr ulakan zalym biz bilýäňmi? Nagadyr ulakan zalym. Olar bile sizde botlaryndan gorkýarlarmyş. Kim kim şu kim etdi ha, kim etdi ha? O şu dogry Ibrahim etdi diýip başlanan akla ha. Şu botly bir bir tutamasyn. Botly bize azap beramasyn. Galu aýtdylar. Semi'na bize eşitdik dogry habarymyz ýok diýýärler-de. Habarlary bar ki, gorkýarlar botlaryndan gorkýarlar diýýär. Galu aýtdylar semi'na bize eşitdik. Feten ýezkuruhum bir däne jawan oglan bardy ýezkuruhum şolardan gürrüň etýärdi at dakýardy biziň mabutlarymyza biziň botlarymyza ýukalu lehu Ibrahim Ibrahim diýip aýtýarlar. Gorkýarlar dogry adyny tutmaga diýip. Galu fe'tu bihi ala a'yunin nasi leallehum Gidiň, gidiň getiriň diýdiler şonda. Omar Ibrahim şondan baryp öýünden tutup alyp gaýtýarlar. Öldürdi etip getirin. Bolýar Halilullah bolmaklyk aňsat däl. Halilullah boljak bolsaň Halky kenara goýmaly. Ili kenara goýmaly. Ol ýerdeki dine ters bolsa. Ol ýerdeki halyga ters bolsa, halyk her näme diýsin. Halkyň saňa berjek bir aýal. Onda Hudaý taala ýazanyny berjekdir, onda ýöneje-de beren akdyr ahim ola. Pul alýarlar täze. Palança bergi sokýarlar seni. Ýöne şo, şonda ýöne beren akla. Şonda ýöne berseler mişik bilýän lagal. Aýal berjek şu diýip şilere görä bolsakmyş. Ona aýal beren akla Kur'an baýyrlar. Ýöne bermeýärler. Getiriň diýýär. Galu fe'tu bihi ala a'yunin nasi adamlaryň gözleriniň öňüne, adamlaryň jemine getiriň. La'allahum yeşhedun. Galu aýtdylar. A ente fealte hada bi alihatina ya Ibrahim. Ya Ibrahim, a ente fealte? Sen şular bilen şeýtdiňmi diýdiler diýýär. Sen etdiňmi şular bilen? Şu botlary sen döwdüňmi? Kal, aýtdy Ibrahim salam, bel fealehu kebiruhum hada inäne ulkan bot ba. Aý paltany şoň boýnuna oturyp goýupdyr diýýär. Bel fealehu kebiruhum hada inäne kem şu ulakanlar edipdir. Fes'eluhum şundan soraň. In kanu yantiqun eger kepleýärler bolsa. Inäne kem bar ýok bolsa ulakan aw dimdik bolupdy. Aý paltada bokurdagynda şileden bolmaly diýdi. Soraň şundan diýdi. Gelin muňa näme diýmeli? Fereja'u ila anfusihim şonda oýlandylar diýe. Fakalu aýtdylar diýe. Innekum entumuz zalimun siz çyndan zalym. Şonda ýagyn etdiler diýe. Alyp barýan ýollar ýalňyş. Düşündiler diýe şonda. Emma summa nukisu ala ruusihim soram diýe düňderiler diýe. Ýene haka taby bolmadylar diýe. Aýtla diýýär, Fak lekad alimte ma haulai ýantikun. Sen bilýärsiň şonuň keplemeýändigini diýipdir. Beý diýmäň näme seň diýipdir. Kale efeta'budune min dunillah. Ohm şony ýene dawat berýär. Siz Alladan ybadat edýärsiňiz. Ma la ýenfa'ukum şeý'a. Size hiç zat peýda berenak. We la ýedurrukum, zerer-de berenak. Uffil lekum, waý siziň halyňyza. We lima ta'budune min dunillah, Alladan ybadat etýän zatlaryňyza. Efela ta'kilun, akyl etmeýän, oýlanmaýan, baba, inälekim şu daş, size hiç zat peýda bermeýär. Heý, şundan-da barahym bir aýym boljakmy, din boljakmy? Näme etdiler diýmek? Kalu harrikuhu. Otlaň muny diýipdirler. Göre, tässup başlady bilýäňmi? Bilip durup yzyna dolanýar. Şu tässup adamy gözüň kör etýär ýani. Bilip dur ýani kemde. Thumma nukisu ala ruusihim. Düňderildi diýýär. Haka taby bolmaly diýýär. Bir bir haky bilenak, Bir bir bilenden soňam dolanýar, şo ýaman. Bir adam haky görüp dolansa, soram oňa öwrüläp haky kökezmeklik kyn ýani. Haky kökezilende haka taby bolmaklyk. Tarap her kim bolsun. Saňa wagty bir hak gep aýdylýar, şu haka taby bolmaklyk gerek, görün muhimda. Odam şondan harriku otlaň. Wansuru alihatakum öz botlaryňyzy kömekleşiň diýdi diýdi. In kuntum fa'ilin. Şondan ol okan ot alty aýlap odun ýygnaýarlar. Ohm habar ýetýän Nemruda şonda. Seň mülküňde bir jawan oglan bar, 16 ýaşynda mişdik diýýär şonda. Heniz o sakgal murtda çykyrsyz, 16 ýaşly gül ýaly oglan şeý diýip dur, seň patyşalygyňy kabul edenak, seň mäbutlygyňy kabul edenak, botlary kabul edenak. Şeýlemi hawa? Şondan Ybraýym aleyhissalamy eltýärler kimiň ýanyna? Nemrudyň ýanyna eltýärler şonda. Sure Bakarada gelýändir. Alam tara ilellezî hâcce Ibrahîme fî Rabbihi en âtâhullâhul mulk. Barýar Nemrudyň öwünde. Nemrut öz tagtynda oty, tamam Arakin, o ulakan gasyr. Han şu şu gasyrla, han şu şu wezirle, han şu şola nirde hemme nabut bolup gitdiler. Hemme ýerde oty. Ha, munda İbrahim sözüne beýan tutup el tapdyrlar diýe. Jawan oglan Alam tara ilellezî hâcce İbrahime fî rabbihi en âtâhullâhul mulk. Şu da İbrahim aleyhisselam şöyle münazara etdi. İz kâle İbrahim, o sen näme diýýäň? Biziň Hudaýlygymyzy kabul etjek ýaly sen? Sen butperesti ters duran ýaly goýarsyň. Sen kimi kabul etýärsiň? Sen kimi ibadet edýärsiň? Iz kâle İbrahim, İbrahim aleyhisselam aýtdy diýe, Rabbiyellezî meniň Rabbym Allah, ol zaty ki, Ýuhýi we ýumit, hem jan berýär, hem jan alýar, ýumurtga jan berýän şol, dänelere jan berýän şol, ölüp ýatan çaýyrlara jan berýän şol, ölüp ýatan baglara jan berýän şol, gündiz gije ýatýarsyň, ölýärsiň, ýamaçdan jan berýän şol, ölüp ýatan nutfalara enäň gewresinde jan berýän şol, hemme zada jan berýän şol, we ýumit, öldürýän-de şo diýipdi. Kale ene uhyi we umit. Hemme adamda gözi eşitdi ony. Nemrut, Muna men ne başarýan diýipdir. Näme? Iş barmy öldürip dirilmäň diýipdi. Derrew diýipdi, getiriň diýipdi. Näme o? Bir iki neferiň hakynda ol gyzabat edipdir. Biri öldürmeli, birine göbermeli. Şu göbermelini öldüriň şony diýipdir. Göbermelini öldüriň diýipdir. O öldürmelini bar ahim näme näme diýipdir bilýäňmi? Göbermelini öldürýän o birine beýleli. Hal ene ohum bilen meňem dende gele gitdi. Ibrahim aleyhisselam gördü, bi näme etdi? Avam feribi etjek bolýar, bilýäňmi? Avam feribi etjek bolýar. Hemme zat Hudaýyň elindeki. Sen tu tutjak da bolsaň Hudaýyň elinde däl meger. Her zat Allahyň iradesi bilen bolýar ki. Baba, dünýä alemi esbab, Hudaý Taala şu wagt meni şu suwa galdyrjak bolanda, men Hudaýdan soramaklygyň geregi ýok. Sen maňa şo kömek berjek bolanda, Abdulhalyk şony bärik getir. Sen Hudaýdan şo ejazat almaklygyň geregi ýok. Diýýäňmi? Abdylmälik şony getir. Bar pir getir. Şu men senden kömek isleýände, Hudaý senden, sen Hudaýdan kömek islemek geregi ýok. Emma perişdeler, olar iki o, o dünýä gezek gaşa alamy gaýypdan bize kömek berjek bolsa, olar Allaň emrine gözeşýärler. Gaçdyrýarlar, bilýäňmi? Gaçdyrýarlar. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Gaçdyrýarlar. O dünýäň älemi, bu dünýä, bu dünýä alamy esbap, Hudaý Taala sebäp goýupdyr. Ygtyýar beripdir maňa. Emma perişdelerde ygtyýar barmy? Ve yef'alune ma yu'merun. Näme diýseler şony etýärler diýe. La ya'sunallaha ma amarahum. Allah näme diýse naferman etsin etmeýärler. Ve yef'alune ma yu'merun. Näme diýseler şony etýär perişdeler diýe. Bak diýe perişdeler ki biziň daş töweregimizde şu 360 tane perişde bar diýe pygamberimiz. Biziň daş töweregimizde 360 tane perişde bar. Şu 360 tane perişde biziň habarly, şulardan müň bir çagyr aga. Dadyňa ýetişmeýärler. Näme diýip? Ve yahfazunahu min emrillah. Yahfazunahu min emrillah. Allaň dessuryna görä bile işleýärler. Ellerinde hiç zat ýok. We de alemi esbab bilen ol alemi ki külen esbapdan haryç ygtyýar o tada ýok. Ikisini deňeşdirýärler. Hudaý islese bolýar kim diýe. E, Hudaý tabi ygtyýar goýmapdyr-da. Gaçdyrýarlar şta bilýär. Ondan şol adam Nemrut näme etdi? Ana uhyi we umit. Men öldürip diretýän diýdi. Muň näme işi bar diýdi. Ybraýym aleyhisselam aňlady diýýär, adamlaň pikirini oýnajak bolýar. Kale Ibrahimu, Ybraýym aleyhisselam aýtdy diýýär, Fe innallaha ýe'ti biş-şemsi minel meşrik. Ol Alla eki men şoňa imanym bar, ýagynym bar, şoňa ruku etýän, şoňa sežde etýän, şoňa ýalbarýan, şoňa sygynýan, şondan umydym bar, ol Alla şol zat eke. Rabbiyellezî, ol Alla zat eke, ýe'tiş-şemse min ýe'tiş-şemse Minel meşriki, güni ýokardan dogurýar meň Hudaý diýýänim diýipdir. Fe'ti biha minel magrib, sen başarsaň Hudaý bolsaň şony aşakdan dogur diýip diýýär. Febuhitellezî kefer. Mateme bu näme diýmeli sen muňa? Aslyn Ybraýym sen şoňa her näme Hudaý seniň şu älemde näme etýänini aýdan bolsa, şu näme edip bilerdi? Hudaý Taala ýagyn ýagdyrýar, sen başarsaň ýagdyrma. Hudaý Taala gün dogurýar, sen başarsaň dogurma. Hudaý Taala aý dogurýar, sen başarsaň dogurma. Allah Taala aý kiçeltýär, ulaltýar, sen başarsaň kiçeltme, ulalma. Hudaý Taala ýer ösdürýär, sen başarsaň öňüne geç. Şu Allah Taala şu edip duran gudratlary bar älem jahanda, hemme zat şol edip dur. Şu Hudaý Taalaň etýän gudratyndan sen haýsy bir zady Nemruda aýdan bolsa, şo şony edip bilermi? Şo şony edip bilermi? Allah Taala ýürekleri gurdurýar, sen başarsaň sakla. Allah Taala diliňe şan çeşme goýupdyr, sen başarsaň guryt. Allah Taala gözleri göreç berip dur. Sen başarsaň şony manahym kökezdirme. Allah Taala eneniň göwresinde çagajyk galdyrýar. Sen başarsaň bir ýyl küllen tätil et. Allah Taala ýer gögertýän şol. Bag-bakjaň gögertýän her näme Hudaýdan gudratyny aýdan bolaryn. Näme bolar? Febuhitellezî kefer maty mebhut bolýar diýýär. Soňram näme diýýär? Wallahu la yehdil kawmez-zalimin. Allah zalym kowmy towfyk bermeýär diýýär. Şujagaz aýaň ahyryndan bir noktany ähli ähli hak ýani iktibas edipdirler, düşünipdirler. Olar iki zalym Allah Taalanyň ýanynda, olar iki alyp barýan ýol hak däl, Hudaý Taala şolary munazarada piruz etmeýär diýip. Bu da bir gawrat dälmi? Ähli hak bolsaň Hudaý Taala seni piruz etýär munazarada. Wallahu la yehdil kawmez zaliminden ähli hak şu manany iktibas edipdirler. Ol iki zalym bolsa, ol iki alyp barýan sürgün dogry bolmasa, şola munazara gelenlerine şola utdurýarlar diýýär Hudaý Taala. Näme üçin olaryň arkasynda Allah Taala ýok-da? Allah'ın sana Allah Taala yok. O zaman şu taýdan şu Hudaýymda iftihar etmeli. Her bir zatdan beter Hudaý Taala'ň bolmaly. Hemmeden beter şoňa muhabbetiň bolmaly. Her bir zatdan beter şoňa çokmaly. Şony her bir zatdan ýokary tutmaly. Ki hemme zadyň şoňa elinde. Afaraýtumul ma'allezî teşrebun? Içýän suwuňyzy görýärsiňiz diýýär Hudaý Taala. Entum enzeltumuhu minel muzn. Bulutdan şuny siz inderýäňiz diýýär. Kim inderýär? Afaraýtumun naralleti turun? Ýakýan oduňyzy görýärsiňiz. Entum enşe'tum şejerete? Şuň odunlaryny siz dogurýarsyňyz. Afaraýtum ma tahzun? Ekýän zatlaryňyzy görýärsiňiz. Nagt umyt bilen ekilýär. Entum tezre'unehu? Şony siz gögertýärsiňiz diýýär. Kim edip dur? Allah Taala edip dur. Şo zat eke ýedi gat asman ýedi gat ýer şoňanda bize hemme kişiden beter şo ýakyn. Hemme kişiden beter şo mähriban. Hemme kişiden beter şo biziň pikrimizde. Biz oň näme etmeli? Biz-de beterden beter şu Allah Taalaň rezaýetini gözlemeli. Ýogsam häki Nuh pygamberiň aýdan gürrüňi bar-a. Biz Hudaý Taalaň hokmuny, haýsy bir höküm bolsun, etmeli hökümlerinden, şo taýda onuň göwni üçin, munuň göwni üçin, öz nebsiň üçin, Dogan-gardaşyň üçin, halk üçin gezseň, häki Nuh aleýhissalamyň aýdan gürrüňi, Mä lekum, eý gowum siz üçin näme bolýar? Mä lekum, eý gowum siz üçin näme bolýar? Size näme boldy? Lä terjune lillahi wekara, siz Allaha ulluk gaýyl däl diýýär. Ulluk gaýylmyň? Gel köken, amalyňda köken. Azan Allahu ekber diýip dur, Hudaý ýola kon diýýär. O-da mal-gara maşyna gezip gelip diýýär. Dükände oty. Ozur-da ýok, hi? Allah haýýa ala sala diýip durlar. Gel namaza garşy diýip dur. Hudaýa gulluk gaýyl-dä. Dünýäni öle tutsak bolýar, bolmaýan bolmaýar. Dünýäni öle tutsak bolýar-da. Onsoň şu taýdan inşallah eger biz Allah Taala ul tutsak, amalymyzda Allah Taala ullasak, Hudaý Taala bizi ullajak. Hem dünýämizde hem ahyretymyzda. Oglan-uşagymyza haýyr berer. Gyzymyza haýyr berer. Dünýä ahyretimiz abat bolar. Onsoň şu taýdan inşallah taala her bir zatdan beter Hudaýy göňde tutmaly. Hudaý taýdan bize göňde hiç bir mähribanrak, gadyrrak, gudratlyrak, gaharrak, edermenräk, bergüjüräk, mähribanrak, ata könendiräk hiç kim şondan göňde musulmandan hiç kim ýok. Teýýarmy inşallah taala? Hudaýdan towfyk diläýli. We inşallah taala şu mejalisy dinide bolmaly bilýäňmi? Köpden köp oturmak taýyn näme? Iman gabylandan 150 kilo ştary wezne bar. 150 kilo sen gatarjak bolsaň, daýym temrin etme bolýan da. Gabylanma bolýan. Ýoham bolmaýar. Niýetiň bar galdyrmakda, güýjüň ýetmän dur. Eý şu suratynda wagtyky iman gabylanmasa bara, etjek diýme edip bolar. Ýöne aýtýanyňa dogry öle diýip dur-da. Dogry aýtýarsyň özä diýýär. Näme diýip iman çatanak? Iman kabul ediljek bolsa näme etmeli? Iman kabul ediljek bolsaň doga etmeli, şu hudaýlykly adam bilen köpden köp oturmaly, gezmeli, ta ki ynsan näme şoň bereketine gülmegiň kemala garşy bolmasyn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ila.